Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary, hormatly müştoklar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Topuk gaz geçirjisini Owgansana başlamak üçin gepleşikler geçirilýär. Türkmenistan Astrahanda halkara festivaly gatnaşar. Arkada futbol topary AFK-nyň Çağırş ligasyna gatnaşar. Altınasır AFK-nyň Çempionlar Ligasy 2-niň toparçylaryny tapgyryna çykdy. Topuk gaz geçirjisini Owgansana başlamak üçin gepleşikler geçirilýär. Goloyda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetining başlygynyň ornasary Daşary işleri ministri Raşid Meredow, Owganistanyň ykdysadyýet meseleleri boýunça hökümet başlygynyň ornasary Molla Abdulgany Baradar bilen onlaýn duşugyny Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi taslamasynyň Owgan bölegindäki gurulşygyny başlamagyna degişli meseleler aralyp maslahatlaşypdy. Bu gezek Tapi Pipeline Company konsorsiumynyň baş direktory Muhammed Murat Amanow Owganistanyň Daşary işleri ministri Amirhan Muttaki bilen duşdy. Duşugy Türkmenistanyň Owganistana ilçesi Hoca Öwezov hem gatnaşdy. Duşukda topuk gaz geçirji taslamasynyň gurulşygyny Owganistanyň çäklerine dowam etdirmek bilen baglanyşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Owgan ministri topuk gaz geçirjisiniň Owganistana gurulşygynyň öz ýurdun esasy wezipeleriniň birdigini belläp, degişli Owgan edaralarynyň bu taslama boýunça işlerini tamamlandygyny aýtdy. Muttaki topuk gaz geçirjisiniň Owganistan böleginiň gurulşygynyň ýakyn wagtda başlamagyna umyt bildirýänini beledi. Türkmen tarapy hem öz gezeginde bu taslamanyň gurulşygyna ýakyn wagtda girişmäge taýýardyklaryny beledi. Türkmenistan Astrahanda halkara festivaly gatnaşar. Şu ýylyň 17-31 awgustynda Russiýa Federasiýasynyň Astrahan şäherinde Nusxow Saz sunugatynyň Hazar mövsümleri atly halkara festivaly geçiriler. Onuň çäginde Astrahan Kremlinde açyk asmanly opera çykyşy görkeziler. Festival çärelerine dünýä sahnasynyň ýyldyzlary gatnaşar. Mundan başga-da festiwaliň çäginde Russiýanyň, Azerbaýjanyň, Iranyň, Gazagystanyň we Türkmenistanyň sazanlaryny öz içine alýan Hazar döwletleriniň simfonik orkestri çykyş eder. Arkada futbol topary AFK-nyň Çağırş ligasyna gatnaşar. Şu ýylyň 22 awgustynda sagat 15:00-da Malaziýanyň Kuala Lumpur şäherini Aziýanyň Futbol Konfederasiýasynyň Çağırş ligasynyň 2024-2025 ýyllarynyň mövsüminiň toparçylaryny tapgarynyň beýje çekişlik dawarasy başlar. Dawara AFK-nyň House Auditorium binasynda geçiriler. Türkmenistanyň çempionu bolan arkada futbol topary taryhynda ilkinji gezek Aziýanyň iň awraly futbol ýarşlaryndan biri bolan AFK-nyň Çağırş ligasyna wekilçilik eder. Bu ýarşa 18 topar gatnaşar. Ma'lum bolýar Türkmenistanyň çempionu arkada futbol topary ýokary liganyň 3-nji aýlawyny Ruminiýada gören taýýarlygyny üstünlikli jemledi. Topar Ruminiýada okuw turganlaşyk ýygnaşygynyň çäklerine ýollaşlyk dowuşçuklarynyň 5-sini geçirdi. Altınasır AFK-nyň Çempionlar Ligasy 2-niň toparçylaryny tapgaryna çykdy. Aşgabatyň Altınasır futbol topary Nowotag halkara üstünligini gazandy. Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Ýazgyly Hojageldiýewiň şägirdleri AFK-nyň Çempionlar Ligasy 2-niň saýlama taparynyň çäginde mihmançylykda Hindistanyň toparyndan 3-2 hasabyna üstün çykdy. Duşukda ilkinji bolup hasaby ýereýler açdy. 7-nji minutda East Bengal toparynyň geçiren golu bilen öňe saýlanylar. Ýöne olaryň bu üstünlüği uzak çekmedi. Altınasır 18-nji minutda Murat Annaýewiň geçiren gol bilen hasaby deňledi. 28-nji minutda Selim Nurmuradow Altınasyry ilkinji gezek hasapda öňe çykardy. Şeýlelikde duşuň birinji ýarymy Türkmen toparynyň 2-1 hasabyna ýeňişi bilen tamamlandy. Duşuň 50-nji minutunda Altınasyr ýereýleriniň derwezesinden 3-nji pökünem geçirdi. Bu gezek Mikhail Titov tapa outlandy. East Bengal 59-njy minutda Crespo'nyň geçiren golu bilen aralygy ýygran hem bolsa, Altınasır duşuň galan minutlarynda bir goranyp, ýereýleriniň hasabyny deňlemegine mümkinçilik bermedi. Şeýlelikde Altınasır mihmançylykda 3-2 hasabyna ýeňiş gazanyp, AFK-nyň Çempionlar Ligasynyň 2-nji toparçylaryny tapgaryna ýarşmaga hukuk gazandy. East Bengal bolsa iklim ýarşlardaky ýoluny AFK-nyň Çağırş ligasyna dowam eder. Ine mehriban müştoklar, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günki sanyna seyretmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.